Gömüldü deryalar, yıkıldı dağlar, yetimler göz yaşın döke başladı. Orran sudan olan haramxor beýler ýurdu bir ýandan yıka başladı. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Mahtumly Praganyň bu setirleri bilen başlamamyzyň esasy sebäbi bu gepleşigimizi ýagny 18 may Türkmenistanyň konstitusiýa güni hemde belli şahyrymyz Türkmeniň dana ogly Mahtumly Praganyň şygyryet günidir. Şu münasibetli Mahtumlyň sözleri bilen bu gepleşigimizi başlamagy makul bildik. Eýsem konstitusiýa güni. Konstitusiýa diýmek näme aslynda? Näme üçin döredilen? Ve konstitusiýada görkezden hak hukuklar nähili berjay edilmeli. Solar barada biz söhbetdeşlik geçirmegi münasip bildik. İlki bilen söz nowatyny Nurmuhammed aga bereli. Nurmuhammed Şarif söz gezegi sizden başlaýaryň. Sağ olun. Hem dinleyenler, katnaşanlara salamu aleykümler. Katnaşanımız için sağ olun. Tanrılarını yiyecek bolyan. Nämişin ýeteniz bu duşuklar, benim yankı köpetlenmez katı peýdaly pikir etýän. Esasen ha şu numar bu esasy gerekçe bolan biri konstitusiýa. Konstitusiýa näme? Bu esasy kanun. Döwletiň nähili bolmalygy, döwletin nähili alyp barmalygyny, ýolbaşçylar nähili bolmaly. Umumy hemme meseleler, esasy meseleler konstitusiýada görkezilýär. Ine Türkmen gowy ady var konstitusiýa. Anayasa diýär. Görýärmi? Ana. Ene diýmek, şoň üçin nähili baha berilýär. Konstitusiýa esasy kanun. Muňa hemme kişi boyun egmek mejbur. Näme üçin diýseniz bu esasy kanun. Ondan esasy kanun eýleýän her prezidentiň ýa döwlet ýolbaşynyň isleýän wagty üsküdülip durmalylar. Sovet döwründe de konstitusiýanyň halyk görsek, esasen ýanky bu Stalin döwrüne ýekeje gedäk ötüdil. Bizim 30 ýylyň içinde näçe gedäk ýam ötüdildi? Konstitusiýa dilber oýunjak ýaly. Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylarynyň eline nähil isleýän ise şeýdip ýöne ötüdýärler. Diňe öz peýdasy üçin. Maňa şu ýarýamy şonu etýän, konstitusiýany ötüdýän. Men ertesi ömürlük boljak bolýanmy konstitusiýany ötüdýän. Beýle döwür ýanky petwaçylyk bolmaýar. Konstitusiýa diýilen kanun, bir gedek ähli halk bilen maslahatlaşyp kabul edilýän kanun. Esasy kanun. Kanun diýilen ýöne kanunlara bolýar, olar belki de dogry zamanyna görä ötüdüler durur. Ýöne konstitusiýada ötüdilýär. Ýöne bir 10 ýyldan, 20 ýyldan, belki de 30 ýyldan durmuş ýetýär, şonu käbir töşkleri gezdirmek mümkin. Ýöne öz üçin döwlet ýalwaşçysy, öz üçin konstitusiýany ötüdip dursa, ol ýöne onça oýnanýar. Şoň üçin men diýjek bolýanym Türkmenistanyň konstitusiýa äsgerlenip, onu o depkilenýär. Şoň üçin nähili bir diňe boş söz bolmadýaly, anladyrdy ýerçe öwrenni nähili konstitusiýany Türkmenistanyň depkilenýän barada, äsgerilmeýän barada. Şoň üçin men şu çykyşymyzy gysga oturýan, anladyrdy häzir özi çykyşyny aýdar. Sağ olun. Köp sağ olun Nurmuhammed aga. Anadırdağı söz gezegini size geçirilir. Size maýdyp berseňiz şu konstitusiýa barada bilýänlerinizi. Салом алейкум. Хемянгда Нурмухамед Шарич правильно сказал, что Конституция – это основной закон, что его нельзя менять. Все от простого гражданина до президента должны ее соблюдать. И, естественно, поправки или внесение изменений в Конституцию должны только тогда, когда они именно требуются, а не по воле одного человека. С чего я хочу начать? Я хочу сказать, что многие задаются вопросами, вот мне тоже иногда пишут, иногда звонят и спрашивают, и говорят: Анадырдага, почему мы попали в такую ситуацию? Почему нами управляют диктаторами? И волей-неволей приходится возвращаться нам в историю, обратно, с чего мы начинали. Значит, мы начинали с того, что 22 августа 90 года Туркменская ССР провозгласила государственный суверенитет. Значит, еще Советский Союз существовал, но Верховный Совет Туркменской ССР принял закон о государственном суверенитете.
где было написано, что Туркменская ССР – суверенное национальное государство, осуществляющее всю полноту власти на всей своей территории. Это первое. Далее, сразу тут же, 23 августа Верховный Совет принимает постановление об образовании Конституционной комиссии Верховного Совета. То есть Верховный Совет образовал комиссию в составе там 50 с чем-то человек, которые должны были изменить Конституцию в связи с принятием вот этого национального суверенитета. Далее что происходит? 11 октября на сессии Верховного Совета вдруг принимается закон об учреждении президентской формы правления. Что это за закон? Вот этот закон. Один листочек, который изменил судьбу целого туркменского народа. Понимаете? Вот когда 11 октября была учрежден президентская форма правления, здесь что написано? Здесь написано учредить должность президента. Далее, третье, провести выборы первого президента. И что самое печальное, это установить, что кандидатура на пост первого президента Туркменской выдвигается Верховным Советом Туркменской ССР. То есть то, что 175 депутатов, они самостоятельно выдвигают президента. А кто должен был голосовать? Голосовать должен был целый народ. Верховный Совет Туркменистана, депутаты, как бы говоря, сказали народу, вот наш кандидат. Хотите голосуйте, хотите не голосуйте. Я понимаю суть того, что депутаты Верховного Совета были избраны в январе 90-го года. Я понимаю, что многие, скажу так, что 90% они были, как сказать, поддержаны тогда коммунистической партией, то есть они проходили фильтр. Никто не мог просто так пойти и выдвинуть себя кандидатом в депутаты. Это проходил, как бы говоря, отбор. Ну и, видимо, за эту лояльность они просто так взяли, выпустили вот эту бумагу и предложили вот этого президента. Но что я хочу сказать? Почему произошло беззаконие? По одной простой причине, что на тот момент действовала Конституция Туркменистана, Туркменская ССР, Конституция 1978 года, где в первой статье говорилось, что Туркменская ССР есть социалистическое общенародное государство, выраженное волю интересов рабочих и крестьян, интеллигенции и так далее, и так далее. Далее, вторая статья говорила, что власть Туркменской ССР принадлежит народу. Вот это запомните, пожалуйста. Принадлежит народу. И народ осуществляет государственную власть через Советы народных депутатов, составляющие политическую основу Туркменской ССР. Все другие государственные органы подконтрольны и подотчетны Совету народных депутатов. Значит, когда вот эта бумага была принята, фактически народные депутаты, не советуясь с народом, поменяли политическую систему государства. То есть они отобрали, добровольно передали власть от себя, который доверил им народ, лично одному человеку. Понимаете? Причем статья 5 той Конституции 1978 года говорилось, что наиболее важные вопросы государственной жизни выносятся на всенародное обсуждение, а также ставятся на всенародное голосование. Что не было сделано. Почему я и говорю, что кучка депутатов, 170 человек, просто-напросто взяли, наплевали на волю народа, которых их избирал, перевернули всю общественно-политический строй Туркменистана и отдали все в руки президента, одного человека. Дальше, что я хочу сказать. Вся эта процедура выглядела нелегитимно. По одной простой причине, что Конституция все-таки не была изменена. Насколько я помню, я не знаю, родственник ли это или не родственник, но один из работников Министерства юстиции по фамилии Иклымов, по-моему, он сделал анализ, и где-то в каком-то журнале, мне память, если не изменяет, в журнале «Даянч» сделал статью, что, как бы говоря, намекнул, что президент нелегитимный. Поэтому что делает Ниязов? Ниязов все это ждет. Да, кстати, я хочу сказать, что между выпуском вот этой бумаги, она была сделана 11 октября 90-го года,
и избранием президента 27 октября 90 года прошло всего лишь сколько? 16 дней. Понимаете, вот такими темпами у нас шло избрание вот этого президента. И цифра 27 октября в историю Туркменистана вошла как любимая цифра господина Ниязова. Мы знаем, что и потом и независимость мы 27 ноября и так далее, и так далее. Далее что произошло? Вот эта комиссия, которая в 90-м году была образована, она 2 года молчала, и о ней вообще не было не слышно. И вдруг уже в феврале, когда Советский Союз распался, опять эту комиссию переименовали, и она уже выпустила новую конституцию. И только тогда, в феврале или в апреле месяце, не столь важно, это 92 года, они выносят на всенародное обсуждение вот эту конституцию. И она уже 18 мая 92 года, она уже тогда принимается. Почему я сказал, что вся власть была передана одному человеку? Вот только по одной причине, что уже в Конституции 92 года в первой статье было написано, что Туркменистан – демократическое, правовое, светское государство, которому государственное правление осуществляется в форме президентской власти. Это первая статья. Если идти вниз, предпоследнюю статью брать, то там уже 141 статья было написано: положение Конституции о государственной форме правления президентской республики не могут быть изменены. Вы понимаете? То у народа отняли власть и сказали: все, теперь будет править один человек, хан. Вот таким образом господа депутаты Верховного Совета Туркменской ССР поступили. Вот такую вещь подсовывает всему туркменскому народу. В 92 году, когда изменилась Конституция, вот эта вся власть была сосредоточена в руках одного человека. Ниязов стал и президентом, и возглавил исполнительную власть. То есть все это было в его руках. Теперь перейдем к 2006 году. Что произошло в 2006 году? Ну, как вы знаете, после смерти Ниязова с 20 по 21 декабря, значит, Ниязов умер, и тут же собрался Совет Безопасности и Кабинет министров Туркменистана. Они обсудили этот вопрос, но тогда по Конституции 92 года, значит, преемником, если президент не может исполнять свои полномочия или по тем или иным причинам, значит, председатель Меджлиса автоматически берет на себя вот эту роль. Но что получилось? Получилось, что Совет Безопасности и на совместном заседании с Кабинетом министров вдруг арестовывают Атаева по надуманному предлогу и убирают его. И в то же время одновременно они назначают временно исполнять обязанности президента Бердымухамедова. Что значит Государственный Совет Безопасности? Государственный Совет Безопасности, он был совещательный орган. Он не обладал никакими полномочиями. Никакими. Понимаете? Это первое, что нужно сказать. Даже вот после того, как они назначили Бердымухамедова, что делает Бердымухамедов? Бердымухамедов 26-го, спустя 5 дней, проводит халк-маслахаты и вводит, опять-таки, изменения в Конституцию. Тут они что говорят? Они говорят о том, что Совет государственной безопасности наделен правом, если вот председатель Меджлиса, парламента, они не могут исполнять свои обязанности, передается исключительно Государственному Совету Безопасности Туркменистана. То есть они все сделали задним числом. И опять-таки в Конституции была графа о референдуме, в Конституции была 60-я статья, что вся эта власть передается председателю Меджлиса, но Бердымухамедов и его кучка, которая была там, они взяли все и перевернули. И здесь нету другого слова, что они совершили государственный переворот, потому что они нарушили Конституцию. Если
взять Конституцию 78 и 92 года, да, то я уже сказал, что по 78 году Конституция власть принадлежала народу, то 92-й это полностью вся власть перешла к одному человеку. Вся власть была узурпирована одним человеком. Когда я смотрел конституции других республик бывшего Советского Союза, они, в принципе, шли другим путем. Они только убрали там несколько статей вот старой конституции, руководящую и направляющую роль КПСС и так далее, так далее. Но в основном это вот так делалось. Что было самое главное, еще хочу отметить, в Конституции 1978 года. Так это вот смотрите, статья 47-я, я вам специально прочитаю. Каждый гражданин Туркменской ССР имеет право вносить в государственные органы и общественные организации предложения об улучшении их деятельности, критиковать недостатки в работе. Должностные лица обязаны в установленные сроки рассматривать предложения и заявления граждан, давать на них ответы и принимать необходимые меры. Преследование за критику запрещается. Лица, преследующие за критику, привлекаются к ответственности. Вот это народ, лишенный этого права. Эта статья вообще отсутствует во всех конституциях. Поэтому у нас и коррупция, поэтому у нас и вседозволенность, поэтому у нас и произвол начинается от первого лица, кончая вниз по структурной лесенке. Вот это я хотел сказать. Спасибо. Если есть вопросы, пожалуйста. Köp sağ olun anadırdağı beren görüngleriniz için. Elbette biz kendi praktikamız yok. Şol uğurlarda kızıklı zatlar aytıp berdiniz. Söz gezegini Alişer Sakatov'a geçirelim. Alişer dinleyiz. Salamu aleyküm ömenize. Şutayda beylep geçişiniz yalı. Bilemok bizim Türkmenistan'da 30 yılın içinde kılavunadı deyip bile sonra spokojno. Потому что keyfine göre garalama defteri aldı da bu konstitusiya deyen zat. O Niyazov ömürlük ilan edildi. Pat sebep onardı. O Berdi Muhamedov Niyazov ölen son временно ondan sonra сразу posta geçti. Şu günkü gününe hazırne на данный момент bu Atalıoğlu ikisi o prezident o milli lider mi var mı şunyalı bir yönetim dünyada? Вообще şu imенно bizim Türkmenistan'daki hazır bolup geç oturan şu iki gün yönetim var ha yönetimimiz. Şunyalı yönetim var mı bir kıyasla bir dengeştirme edip bileri aldı da bu işte понятно было da. А то terminler köp ama более понятный zatta айтсаңыз. Анадурда, Нурмухамеда, пожалуйста. Если я правильно понял вопрос, берен soruңuz doğru düşünen olsam, Türkmenistan'daki yali yankı atasından oğluna geçiyor. Doğru mu? Şolar yali başka devletlerde var mı yok mu deyip soru geliyor. Или даже şu hazırki управление var ha. Hazır управляющий страной Аталоğlu, там milli lider, президент, вообще сыр-бор непонятно, да? Bir kıyaslap bilecek bir ülkemiz var mı? Кто в высшем уровне, кто в низком уровне, непонятно для народа в настоящее время. Есть ли такая страна, кроме нашего? Evet, benim devletimizden başka böyle iki kelle olup devlet başına devlet yolbaşılığı alıp arayan etel şuun içenliği yok. Doğru, biraz Kazakistan'da şunu menzeşver sistemi bollu. Yani onu da görüyorsunuz mu? Yani Nazarbayev o yerde doğru yerine geçen prezident oğlu değil. Şunun için o yerde çalt regulir ettiler o meseleni. Yoksa şu yerde de şun yali edilir Türkmenistan'ın sistemisi yali vardı. Türkmenistan'ın benim fikrim boyunca şu Kazaklardan kapir dedi vallahi. İlke oğlu prezidentliğe diye ben 60 yaşımda yankı peygamber yaşına yettim. Yaşlara yol veren deyip ayrılayan oluyor. Yani bir yıla yeter yetmez. Çıdabilmen derru. Yine izine kaydık gelmeye kıyın. Oğlum ayrılmen yine prezident olacak demek o gülkün çıkordu. Yani naşo sistemanı döredik. Yankı döretken sistemasına prezidentim şuna bağlı ol kalıyor. Şimdi şunun için
Konstitutsiya boyunça yankı prezident devlet yolbaşçısı. A bu yerde yine görüyorsunuz mu? Konstitutsiya dep bileniyor. Yine de şolar real sistemanı döredip prezidentin emisini bolup kalıyor yankı arkada kavычках. Halkın arkada Вот, olsa и кто главнее? Президент? Кто главнее? Президент на или сегодняшний лидер? день, согласно Конституции, президент глава государства, но согласно вот созданной вот этой дурацкой системы, получается президент подчиненный даже этому Аркадагу. Он создали вот этот Халк Масахаты. Вы видели, что входит туда? Вплоть до президента. А он возглавляет его. Он, Это действительно парадокс. Анадурда, подключитесь, пожалуйста, вот эту клоунаду весь цивилизованный мир видит. Почему сessiz каладлар? Мы виноват, народ виноват? Или же, вот честно, да, вот просто что надо, возьмите и açıklап берем, Сейчас пожалуйста. одну секунду. Значит, я тебе скажу. Другие государства могут просто критиковать. Они считают вмешательство во внутренние дела. Они могут просто критиковать, что это неправильно или что-то. Но в данном случае, что в Туркменистане творится, я тебе скажу, народ виноват. Почему молчим? Почему молчат? Ладно, мы со стороны, допустим, за пределами страны, которые будем возмущаться, говорится, но у нас же мизер. Мы же имеем вообще малый процент. А вот внутри народ почему молчит? Почему все вот это терпит? Почему то, что вот в таких тяжелейших условиях живут? Какая-то кучка над всем народом, что хочет, то и творит. Вот поэтому, вот почему я и говорю, вот как разбудить народ? Ай боляда, вот туркменчилик, пердум, чурок, чай, юрт парахатчилы, вот причина всему этому. Или, допустим, если молодежь что-то хочет, яшиллар говорят, ай, отор сесина чкарма. Видишь? Возьми пример, вот, Киргизии, сколько президентов они поменяли. Если сам народ не будет делать внутри страны, то, я же говорю, даже взять тот же Запад, да? Вроде они за демократию, всем диктуют, вот говорят, там диктаторский режим, там такой режим. В Туркменистане диктаторский режим. Почему молчат? А потому что им нужен туркменский газ. И вот я что хочу сказать. Но все равно-то опять-таки тот же Запад говорит, мы за вас делать не будем. Если сам народ поднимется, мы поддержим. Понимаете? Вот почему опять-таки идет все к народу. Вот наша цель. Их как-то разбудить. Ну вот, Вот Анна Дурди может добавить, пожалуйста. вообще вот эти эксперименты на Конституции и желание вот так манипулировать сознанием народа, оно очень сильно влияет. Дело в том, что вот в 2006 году, когда Бердымухамедов пришел к власти, 26 декабря они на Меджлисе, на Халк Масахаты поменяли вот это и дали право Совету Безопасности. Дело в том, что в том законе о Совете Безопасности, который принят был в 2006 году, его возглавил, знаете кто? Его возглавил начальник службы безопасности президента Акмурат Реджепов. Охранник возглавил Совет Безопасности. И вот в Конституции, и вот в этом законе о Совете Безопасности было написано, что Совет Безопасности на своем заседании может снимать с должности президента. Понимаете, охранник может снять президента. Вот это игры, это игры государственных чиновников. Потом, когда они, две государственные структуры между собой не поладили, значит, в мае 2007 года арестовывают Акмурата Реджепова, находят целый букет преступлений совершенных и сажают в тюрьму. И тут же моментально меняют Конституцию, убирают с Конституции Совет Безопасности. Понимаете, всего лишь даже не прошло 6 месяцев. Анна Дурди, я извиняюсь, что перебиваю тебя. Но Акмурада надо было убрать Бердымухамедову. Почему? Потому что они переворот этот вдвоем сделали. Да. Любой лидер, он должен свидетеля убрать. Это вот режим, как говорится, этих самых диктаторов. Поэтому Акмурада его убрали. Он сначала помог ему, а потом он уже был лишний. Это был свидетель. Его надо было убрать.
Извиняюсь, что я тебя перебил. Правильно, Нурмухан Шарович, согласен. Два медведя в одной берлоге никогда не уживутся. Это первое. Но парадокс в том, что Совет вот этот безопасности, то, что было там написано, на своем заседании они смещают с должности президента. Этот парадокс. Этот же парадокс потом перешел в Казахстан, когда Назарбаев ушел с должности президента, но он опять возглавил Совет Безопасности, и вот такую структуру создали. И они опять два медведя, президент и руководитель вот этой Совет Безопасности, они опять два медведя не ужились в одной структуре. То, что Алишер говорит, я полностью согласен. Ну, во-первых, за вот эти 30 лет 8 раз Конституция Туркменистана менялась. Скажем так, 250 лет Конституции Соединенных Штатов было принято всего лишь 27 поправок. И то приняли всего лишь 26 поправок. А у нас же за 30 лет уже 8 поправок приняли. И причем Конституцию меняет каждый раз. Вот Алишер что говорит, кто из них главнее? Неважно, кто главный из них. Важно то, что страной руководит клан. Понимаете? И вот этот клан, как бы говоря, закреплен в Конституции. У нас находится официально, закрепили один клан в Конституции. Все, вот это важно. Смешно и грешно. Спасибо. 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 Көп sağ olun, beren görünleriniz için. Я хочу и молодежь послушать, что они думают. Söz gezegine Dursultan Taganova geçireli. Dursultan dinleyiz. Men Anadır Dağı'nın soran vaprosu barada delde öz fikrimi konstitusiya haklar barada açacaktım. Yesi Anadır Dağı'nın aydanlarına koşulacak olsa Akmurat'a söz verin, ondan sonra ben. Akmurat Öz, sende sorak var mı ya? Neme açacak zatların var mı? El kaldırıpsın. Sorağı vardı, sorağı. Olur mu? Sorağı versin. Böyle sorağım ver. Yani Alişer Sakat'ın aydışıyalı, salamu aleykum emenize. Alişer Sakat'ın aydışıyalı, o Думвират değil ya da ona. İki kelle upravlять edildi государство bilen. На самом деле, Андор Дağı'nın aydışıyalı, там iki kelle delden bütün maşkala клан управлять этой yurt bilen. Мы ошибаемся, говоря, что только сын и отец управляют, да, там все управляют. Все они как бы на своем месте. И в связи с этим, да, бенде 40 çıktı hazır ayda oturanda. Вот мы требуем конституционные права наши, да, вот мы говорим, как Андор Дağı'nın aydı geçişiyalı, bizler свободно geplemek, свободно öz fikrimizi aytmak, adamların hukuklarını korumak taraftan konstitusiya bizim tarafımıza doğru mu? Yani biz neçe köp talep etsek, şonça da диктатураның режимы ригидно болып бар, я. То есть, давайте я на русском скажу, да, чем больше мы требуем от них, тем они более ригиднее становятся, чем более жестче становятся. Вот мы видим, да, вот тенденцию, последние 5 лет, даже 6 лет взять, чем больше требуем, тем более жестче становится. У меня вопрос возник, да, тут более опытные люди сидят, да, по политическим моментам, по правам, то есть имею в виду. Как вы думаете, почему чем больше мы требуем, тем больше они ригиднее становятся? Это первый вопрос. Может наш инструмент давления на них неправильно, если они еще более жестче становятся? Или же мы надеемся, что у них терпение лопнет один день и начнут они следовать нашим указаниям? То есть вопрос, итин год тарапына deyip tursan qahar gelere итин doğru mu? Bize şöyle deymen son kelsin sifalap başlayaz doğru mu? Qahar gelmez yalı. То же самое, вот мы больше требуем, да, они еще жестче становятся, еще жестче. Мы надеемся, что у них терпение лопнет и они поменяет систему управления, или же мы неправильно действуем? Вот вопрос к вам. Секунду, просто свою мысль коротко. Не первый и не второй, они боятся. Все, это мое мнение. Значит, смотри, Мурат, если, так сказать, с физической точки зрения рассматривать этот процесс, да, то на всякую силу действует другая сила, противодействует ей. Так? Значит, за 30-летнюю историю Туркменистана было несколько случаев, когда люди выражали свое мнение. Это в 1995 году, когда вышли на протест. Это 2002 год. Это были отдельные люди, которые боролись с этим режимом. Понимаете? Но в общем контексте, как сказал Нурмухамед Чарыевич, значит, народ держал себя, ну, как бы говоря, айболяда. Ай гечерда. Вот эти постулаты туркменские, они в нас, очень многих людях, они сидят.
Что происходит сейчас? Происходит масса людей, граждан Туркменистана, выехала за границу. Они увидели совсем другую жизнь, они увидели другое общество, и они стали уже требовать свои права. Но вот я говорил о демонстрации 95-го года, о 2002 и так далее, и так далее. Власть, когда не хочет терять ее, они что делают? Они закручивают гайки, они ужесточают свой режим. Понимаете? И вот идет борьба, как я сказал, по физическим законам. На каждую силу есть сила противодействия. Вот эта борьба, она сейчас происходит в туркменском обществе. И не думайте, что мы здесь сидящие в один момент возьмем и победим. Нет, нет. Мы победим только тогда, когда поднимет голос весь туркменский народ или хотя бы часть туркменского народа. Поэтому Нурмухамед Чарыевич и говорит, что люди должны просыпаться, народ сам должен требовать. Это хорошо, что вот сейчас часть активистов борется, говорит, кричит, но надо привлечение широких масс. И вот в этом отношении большую пользу для нас должно сделать интернет, социальные сети. Şu yerde temanın başlangıcı ören kızıklı görün berdi anıdırdı. Eğer siz yadınıza bar olsa 1-2 sani, 3 sani etaplarını görkezdi. İlk başta men Sovet dövründen prezidentliğe geçen adımları düşündürdü ve son bir kanunluğunu düşündürdü. Son olsa 2006 yılda Berdimuhamedov'un nehil yol bilen prezidentliğine alandığı barada görün verdi. Ondan sonra geçen yıl Serdar Berdimuhamedov prezidentliğe giren adımlarım siz yadınızda vardır. Hem yalnızın şu yerde görkezen zatları siz hem düşünüyorsunuz. Bir kanun ve переворот или да, орысча resmini власть получил незаконным путем деп айтмага hemmemizin hakkımız var. Indi şu yerde ilk başta Alişer bir soru verdi. Ya anıdırdın özü yatladı. Bize bir neçe hatlar geliyor, sorular geliyor. Ne için Türkmenistanlılar ina şunyalı yağdaya düştüler deyip soruyorlar. Ne sebebi? Bizim fikrimiz boyunca sebebi bize ilk başta gраждан cemiyetçilik o dövrde, Sovet dövrde yanı dörep başladı. Yanı pıntıklap başladı deyse öyle. Son olsa şu garaşsızlık alınan son prezidentlik tek bir adama hem hukukları, hakları hem zat şon eline verilen son hem de gраждан cemiyetçiliği şu neme özünün hiç gibi tesir berip yolu berilmen son hem de yankı deputatlar, beylikler aslında şolama mümkünçiliği bolmadı. Hakları, hukukları bolmadı. Şona tesir vermek, maslahat vermek, şona benzeş mekanizmalar bolmadı. Onun hemmesini elinden alıp kaldı prezident. Ona da sebebi özünüz bilýäňiz, ýannakylar, beylikler ýalakalyk edip, on kultunu galdırıp, olam hamana dünyada diňe şol adam, Allahyň ýerine adam diýip şeýle belki pikirlenendir. Ondan soň ikinji prezident şeýle boldy. Indi üçüncüýini şeý dip goldap, ýalakalyk edip, kultiwirować edip, şoň hemmesi gраждан cemiyetçiligi ýok etdi. Häzir bizde hiç hili gраждан cemiyetçiligi ýok. Hudaýa şükür daşarölde çıkan yaşlar kemkemden öwrenişip otyr. Hudaýa şükür Türkmenistanda entägem bar akıllı pikirlenýän gözetemleri, giň adamlaryň bardygyny biz görüp otyrs. Şoň üçin häzir biz şunu real gepleşip geçiremiz. Biziň maksadymız şu gраждан cemiyetçiligi kemkemden galdyrmak, kemkemden öwretmek. Häzir yaşlar kızgın yürekli, sabırsızlık ediyorlar. Derrew naşwat bolar diye 5-6 adam bilen gepleşen soň bulara men pikirim bilen deň. Şoň üçin demek mümkinçiligimiz şu resmileri täzelemek mümkinçiligimiz bar diýip ýalan düşünüp, bolun nemedeli bir gymyldaly diýip çagyryş edýärler. Olam gowuzat ýöne eger Türkmenliň raýat cemiyetçiligi ösmese gıynansagam bu hareketler yenmez. Şoň üçin ilk başta aň düşünjäni götermeli.
ulultmaly, tayarlamaly. Ine şunyalyk bizim geçirilen gurumumuz, ondan sosyal setler, TikToklar, YouTube'lar, radio, belki mümkinçilikler kim giýirýän bolsa, kim dinleýän bolsa şolara kim-kimden akylyna has objektif maglumat berip bilýär. Ýöne gynansaňam Sovet döwrüne ýadyňyza düşýän bolsa, ay Moskwadan başlyk geler çözer diýip şonýaly duýgy ýaýradylýardy. Soň Niýazyň döwrüne prezident emmesini bilýär, prezident özü çözer, biz goşulmaly diýip şeýle duýgular ýaýradylýardy. Indi häzir bolsa, diňe arkadaq ýa-da arkadagly serdar onu oňarar diýip şeýle çağılan, ýaşlan, peýne şeýle ideologiýany giýirzip, biziň ýaşlarymyzy çetledýärler. Ýa-ni Dursultanyň aýdan şu kritika diýilýär, töhmet diýilýär, olam şoň negativny последствия diýilýär da, element. Indi şu ýerde näme bellemeli? Gynansaňam käbir bilimsiren adamlar, biz şuna size şeýle maslahat berýän diýen adamlar var. Olar belki ýürüýte şunyaly nä dogry maslahat berýärler. Belki bilmäni nä dogry maslahat berýärler. Şeýdibim, ýaşlary ters ýoly uğradýarlar. Ters ýoly görkezýärler. Şeýdibim, ýaşlaryň ykbalyny oýnaýarlar. Indi şu zat bolmaly. Indi şular ýalyk biziň geçirýän gurunlarymyz men pikirim boýunça has gowy goşant, has netijeli goşant. Elbetde bu netijesi derrew bolanak. Elbetde bu kim-kimden ina häzir görseňiz bir näçe ýurtdan gatnaşyp oturýarlar biziň gurundaşymyzda, hatda Hytaýdan bar. Şu däwimizi goýmaly däl, izgiderli geçirmeli. Bize jaňy diýerler, haýşe diýerler, izgiderli, ýygy geçireli şular ýalyk gurunlary. Sebäbi adamlar, ýaşlar asobynda bu bize bilmändir, biziňe görmändir, biziňe şoňa häsiýetimiz hem ýokdur, şonu açyp, dörüp öwrenmäge. Köpse bir ýerde gowuk eşse, ha şol dogrymy diýerler. Indi biziň Nurhan Hanan şimdi hem üçin her ýerde şu wagtyny aýryp şu ýere gatnaşýar. Biz hem näme üçin şonu edýär? Biziň maksadymız şunu size görkezmek, öwretmek. Biziň ýerimize biz ýalyk, bizen ökde ýaşlar gelse, biz şoňa öwrenşat boljak diýip şu zady öz maksadymyza goýduk. Indi konstitusiýa barada, eger düşüne gören bolsaňyz, näme üçin biz şu ýagdaýda türkmenler giýirdi diýerler-de. Näme üçin? Sebäbi hemme taraplaryň basyş alyp baryldy. Diňe şu Moskwa çözer, Niýazy çözer, Berdimuhammedi çözer däldi, paralelna interneti kestiler. Ýadyňyza düşýän bolsa. Ýaşlaryň mümkinçiligi bolmady girip öwrenmäge. Ama mektebi kemeltili okumak nemäni programmalary we ýyly. Onsoň eger bilýän bolsaňyz, birazajyk başgaça pikirlenýän adam bar bolsa, ony izarlyrlalap etdiler. Ýa-da türme basdylar, ýa-da gorkuzyp öýde otur diýip hiç ýere çykma diýdiler, ýa-da ýurtdan kowdular we şoňa benzeş işler geçirildi. Şoň üçin bu bir ýylyň içinde däl, 30 ýylyň içinde bolan waka şu sebäpli biziň ýagdaýymyz has agyrlaşdy. Indi biziň pikirimiz boýunça häzir şu ýagdaýda bizde nähili mümkinçilik bar? Ine daşary ýurda çykan ýaşlar öwrenip bilegi özleri, öz garyndaşlaryna, tanışlaryna, dostlaryna gurun berse has köpeler grupaňy. Birinji, ikinji Türkmenistandakylarym uklanak, ýa-ni bir näçe aktivistler bilen gepleşemiz. Bir topar kommentariýalar gelip dur, bir topar odzywlar gelip dur. Köpsi bu zatlary görüp başlady. Hem goşuljak diýip umtylýarlar. Men şunu aýtjakdym. Sağ olun. Я хочу добавить два слова, почему мы молодежи об этом говорим, да? Потому что чтобы вы знали историю, чтобы вы не повторяли наших ошибок. Если человек не знает свою историю, то он неминуемо повторит ту же ошибку. Ваши родители вместе с нами тоже совершили ошибку. Ваши родители тоже поверили. Поэтому, но кто-то раньше понял, а кто-то до сих пор не понял, к сожалению. Да. Понимаете, вот в чем проблема. Кто-то раньше голос подавал, а кто-то вообще сидит, до сих пор сидит и молчит.
как будто ай бöля, bu da geçer. Вот с таким явлением, поэтому я вам и напомнил, как это все происходило. Вот только для этого. Allah murat diye de biz neçe tankit etsek, neçe güçlenirsek, şonça rejim bize karşı ya umumi öz yankı basışını güçlenir yani. O bolaymalı zat. Onlar özünü korumalı. Biz neçe aktif olsak, onların şonça aktif olup karşımıza hareket etmeli. Ol düşünkü zat, olur. Yani ben başka bir zat aytacak olayan. 5 yıl bundan şu hiç kim yoktu sizden. 10 yıl vapşe yektek. Yani şun men doğrusunu doğru açacak. Men beğeniyen. Ne şun siz var. Yani sizin sanınız neçe köpelse şun şu peydalı var. Hem rejime karşı bu hareket. Ha başka gruplarım var. Yani kıynansağım. Devr gruplar. Halkın alacak neden o? Hesapsız yalanın üstüne tankit edecek, karalacak. Yine özlerini lider et görkezecek. Eyyem şun entek yurda gelmeyen, eyyem özlerini prezident edecek, rejime karşı görüşteler. Orada kaytap rejimin peydasını isteniye. Yöne men aytacak olayanım şu, sizin sanınız neçe köpelse, neçe hareket edilse rejime karşı, rejim onların demirden onun nervisi var. Siz onun nervisini oynayanız. O da o peydalı. Yöne bir topar sizin kaptarınızda Türkiye'de mesela işlep gören, şu işi bilen kazanıp maşgalasını eklep gören adamlara azal. Onlar neme fikir etiyor? Yok men şu işim var, men kazanyan, men maşgalamı ekleyen, bana azar vermeyen. Rejim benim işim yok, iştat benim işim yok. Ne bulur yalamazlar. Şu için biz şoları yalak bilen bir işleşmeli. Neyse diyen sizin sanınız köp olsa, bizim hemmemizin sanımız köp olsa, men özüm ayıram yok sizden. Men sizin bilen hem işe nereye gitmeli olsa gidecek. Şu için neyse köp olsak şonça peyda. Ahire son doğru yani tecrübül içinde, yurdun içinde doğru araştırmalı var, doğrulamalı var. Yavaş olurum diyene, hazır 10 adam, 20 adam, içeriye nemetsek 200 olur. Yani şu bizim sanımız 1000 olsa, onun içeride neçe olur? Şunun için içeride neçe köp, taşında neçe köp olsa, şunun için içeride köp olur, şunun için içinde halk şonuna oyanı uğrar, şonuna içinden hareket başlanır. İçinden hareket başlanmasa rejimi yutkamaz. Ne kıyıskazı men aytacak olayan. Köp sağ olun Nur Muhammed ağa. Alişer Sakatov söz soruyu, Alişer dinleyiz. Şunuz yalda ayttınız ya, то что köpelmeli deyip, şu taydan eşitiyene şu imini şu iki çıkışımızı bu kanalda koyuluyor, bunu eşitiye mıhımı обязательно eşitiye. Mıhımı aktivistler bilen, biz bilen göreşmeyin. Siz bileniz mi? Nesip olsa vыборы var 14'ünde Türkiye'de. Ondan sonra başlaya deport. Bir giden kaçaklar. İnakamislişi. Türkiye'de öz hakkını sonra öğrenen vatandaşlar var ya. Yani onda siz görürsünüz. Şunun için еще раз подчеркиваю, aşağını çizip ayttan. Eğer de şu konstitutsiya şunyalı zat garlama defteri edilse, o 1900'ler emeltene, o 1800'ler Han dövrüne elti, Hanlar dövrüne elti. O keyfine göre o zapret buna o hava yakmadı o. Şona da zat etse o şonu da ütkeçek böylelarda da takı stepini krişası gitti ya. Şonun için nesip olsa o sizin bu yönetiminiz görünüp dur da çakşap dur. Araba cıgıldap, dünyalı cıgıldap başladı. Şunun için biz bilen göreşmeyin. Bizi o nemeler etmediniz de hemmemiz bütün aktivistleri o şu tayda oturanları bir giden baskı ettiniz. Yok, göreceğiniz önünüzde nesip olsa. Şuna açacaktım, spasibo. Öyle köp sağ ol Alişer. Indi söz gözlerini özüme geçirsem, hormatly vatandaşlar, şu Müslüman ülkelerde, hatta bizim öz Türkmenlerimizde bir mukaddeslik diyen bir düşünce var. Yani mukaddeslik olanda ne çağalıktan çağa terbiye verilir. Misal üçün saçağı, desterharı baskılamak olanak, çöreği basmak olanak, özünden ulları ana dil yetirmek olanak. Indi geliyaz konstitutsiya. Prezident vezife geçende konstitutsiya elini koyup şondan kasam etçi. Men doğru düzgün işleyecek deyip. Demek konstitutsiya bir mukaddes bir zat. Hatta oğlanlar bilyendir.
garaşsızlıktan soňgulluk edenler prisagada, harby kasam okanda, konstitutsiya bolanda türkmen dilinde baş kanun, yani bu glavny zakon demek. Şu baş kanunda, baş kanunun talaplarını yerine yetirecekligimi, talaplarını koruyacaktygymı dep şu hatta harby kasamda da geçýär. Indi şu derecede mukaddeslik bolsa konstitutsiyamız, näme üçin her öň ýeten muňa ütketme girzi. Mukaddeslik mi mukaddesligine kalmalı değil mi? Her kim öz behbidine göre yani ütkeşme girzi. Alişer aytdı karalama deptere öwrüldi dep. Men şu sözü başka bir yerde aydanımda bana karşı çıkan oldu. Fikret görsem şol dogry aýtdy bir tarapdan men tutaydı. Alişer'in fikrine karşı gitjekler. Karalamada bir misaly işlersiňde jogap çıkararsın. Yok diye bu karalamadan beterdi. Kamerskinin de eýeleri bolýar halka karzına zat berýän. Adyny ýazýar, karz depter. Şoňa öwrüldi diye. Karzına zat alýan de adyň bellenýär, karzyny getirýän, göçüren, ýene täzelden alýan, ýene täzelden ýazylýan. Zanuwa diye, täzelden ýazylýar. Edil şoňa öwrüldi. Konstitusiýany ütket diýerler, seret diýerler. Bolmady, demek ýene ütketmeli. Demek ýene ütketmeli. Bu Kamerskinin karzdar depter diýsem ýalňyş emas, garalama diýsem ýalňyş emas. Indi hormatly vatandaşlar, şu konstitusiýany Anadurdağa da bellep geçti. Näme üçin bir adamın islegine göre ütkedilmeli. Şu ütkedilen konstitusiya halka bağlı bolup durýar, gönüden göne. Asıl ýolunda ähli umumy halk referendumu geçirilip, gazetlerde, beýleki medialarda halk bilen tanıştırılıp, şuňa ütkeşme giriziljekdir. Siz nähili görýäňiz dep referendum esasında goşmaçalar girizilmeli, emma bizde yok. O karar kabul edildi, ütkeşme girizildi. Olam köplenç %90-95 göterimi elbette özbek üçin. Näme üçin? Ýöne jogap biz dymýas. Biz yol verdik şoňa. Sesimizi çıkaramazak. Indi bundan başka vatandaşlar konstitusiya barada kän zatlar aýdyldy, o kän pikirler ortağa atıldı. Konstitusiya bilen bir günde Mahtumul Prağanyň şygyryet güni. Onu hem bellep ýatlap geçmesek bu bir ýalňyşlyk diýip düşünýän. Indi Mahtumul Praga gezek gelendi. Häzirki döwürde Mahtumulunyň rolu diýsen aşak düşürildi. Ýagny Türkmenistanda öňe Sapar Murat Niyazowdan ýokary wezipede adam ýokdy häzirki döwürem arkadagdan. O Mahtumulu второстепенный rusçalap aýdanda soňky orunlara geçirildi. Indi Mahtumulunyň goşky düzmek nämesinde Türkmen dilinde veli diýilýär, ýagny öňden görüji diyen manyda Mahtumuluny veli diýip hasaplaýarlar. Şu käbir goşkularynda şol bundan 3 asır, ýagny 18-nji asyrdan häzirki döwre seslenme, ýagny yüzlenme ýaly düzen goşkulary bar. Mysal üçin Fettah diýen goşkusyny alyp okap görseňiz, tüs häzirki döwürde şu Gurban Guldu Berdimuhammedow we Adir Sawat edilen ýaly. Şonuň üçin düzülen goşky ýaly bolup görünýär. Indi dogry o taýda Eýran şahsyny düz nemetdi. Ýöne şu sözleri Edil Gurbangulyga garşy ulana bermeli, Edil şoňa yüzlenme hökmünde. Eýran Turan bugün goluň astynda. Sürgün indi bu döwrany sen Fettah. Küllü Türkmen oynar çölüň üstünde dökme bilgili nahakkany sen Fettah diýip. Seredin aýtýan sözlerini. Bugün şahsen erkirge daw bolarsen, iýilden günden dinden çydaw bolarsen, bir gün janyň çykyp pida bolarsen, gazanypsyň çok günäni sen Fettah diýip. Edil häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhammedow bap gelip duran sözler. Ondan başka Türkmeniň şu agzy birligi üçin şu geljekde hamaly 3 asyrdan soň şu sözlerin belki gerek bolar diýen ýaly bana öňden görçi veli adam bolan yüzlenmeleri var Mahtumul atamyzyň. Kömürler yürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer, topraklar daşlar, bir suproda taýar kılınsa aşlar, göterler oluk waly türkmeniň. Ine häzirki döwürde düz bize gerek sözler şu. Şondan ugur almaly, hormatly vatandaşlar. Şoňa esaslanmaly. Ondan başga da dökür bolduk ýaşymyz diýen goşgusunda. Türkmenler baglasak bir yere bili, urudors gülzomy derýaýy nili, teke ýumut göklen, ýazar alyly, bir döwlete kulluk etsek bäşimiz. Ýagny agzy birlige çagyrýar Mahtumulu. Şundan 3 asyr öň aýdyk giden sözatlary. Emma biz gynansak da häzirki döwürde näme görýäs? Sen şatır, sen teke, sen ýene bir zat, sen ol, sen gör, ýene bir zat. Şuňal goýalyň bu zatlary. İnternet. Diňe edenetlik bolupdyr. Ne konstitusiýadaky kanunlar berjä edildi, ne bir öz aramyzda bir agzy birligi ýola goýup bildik. Bu haçana çeli dowam eder. Täme hyl bagışlaň bilen görýän şuňal bir
dawaları, o gozgalanlar da umman aydalı uruşları görýän edil bir haywana maksus häsiýeti görýän. O itler bir başga bir yerden gelen ite gırlap nemedip durýandyr, dağlaya, dişleye zat etdi. Edil efirlerde de kämakal geriyip synaw oturýan. O bir ağız gepin üstünden gitdi, eje de galmaya, bacı da galmaya. O nere gitti bizim medeniyetimiz, vatandaşlar? Öyle köp wagtyňyzy alyp oturmaýyn, hormatly vatandaşlar, aýdylan sözlerden many çykararsınız diýip umyt etdim. Söz gezegini Akmurat Öwesip'e geçiren, dinleýäs Akmurat. Benim cemleyici sözümü aydın. Sağ ol Atamurat. Yankı goşkularım için. Gardan vatandaşlar. Eger gıradan biri geplep, sizlere töhmet atsa, emhimi işgäri bolýarmy, ya başga opozisiýanyň adamlary bolýarmy, olar sizin edýän işiňize göwni etmän, yaman geplese de ünüs bermeňler. Şolara sebäbi siz ünüs berseňiz, sizlerin özüňiziň kelläňizde bolan ideýaňyzdan daşlaşýaňyzlar srazuja. Sizler aňara ýetýäňizler. Ol diktatorlara yaman yarayan zat ol. Eger siz başga ýere kelläňizi ötürseňiz. Muňa üçin men oňat mysal getirjek. Bir ýaşly adamdan sorapdyrlar, sen şu ýaşyňa çelini kesel däl, baxtly, gülüp ýörsüň. Sekredin näme diýipdir oňa? Olam aýtdy, men spor etmeýän diýe hiç kim bilen. Şonuň üçin men spor edem ýok diýe. O невозможно diýe. Bolýa sen dogry diýe, ýaşy jogap berýär oňa. O невозможно, o ýazat невозможно, ýaşy jogap berýär, bolýa dogry aýtýan diýe. Şonuň üçin gıradan gelýän sporlara ünüs bermeňler vatandaşlar. Pikir ediňler, özüňiziň kelläňize goýan çeýliňizi goýun, çeýliňizi persledowat ediňler, izarlaňlar, dogry şoňa gidiňler. Bizim çeýlimiz diktatorany aýryp demokratiýa döretmekdir. Başga zat çeýlimiz ýok bizim. Düşünüňiz? Şonu soňka çak sözümdir şu. Sağ ol Atamurat. Köp sağ ol Akmurat. Mahtumulu söz soraýa, Mahtumulu dinleýäs, aýda ber. Hawa söz bereniň üçin sağ ol. Salamu alaykum vatandaşlar ilkiden. Hawa kanun hakkında aydanda men üçgede Türkmenistanyň konstitusiýasyny okudum. Şu ýerde men kanun boýunça kompetensiýam gutarýar. Şoň üçin men şu çykyş edemde şu ören bu gydykly gurumlar bar da. Otaň şu hakkında men birazajyk öz pikirimi aýtmakçy. Birinji aýtsak pikirim şu ýanky Akmuratyň usul hakkında soraw. Haýsy usul dogry ýa-da haýsy usul ýanýyş? Men pikirimçe näme bir belli bir usul ýok, belli bir ýol ýok. Men pikirimçe her kim bir öz edip bilýän, öz başarýan işlem etmeli. Ýöne esasda şu biz öz aramyzda agzwy düşünşip bile işleşmeli. Ýöne bir näme bir maslahat berjek adam. Mysal üçin häzir başga usul alýan bolsa, şoňa biz düşünjek bolmaly. Agresiýa bilen hawa sen ýangyş etjäň zat diýmelerle näme üçin şol adam şol usul saýlap. Soň şeýdik biz mümkin öz dünýä garaýşymyzy giňeltip biler we şu ýangyş usul saýlan adamlaryň şu ýangyş ýoluny gaýtalaman. Birinji. Ondan ikinji aýtsak adam ýany bu zat aýdyldy. Türkmençilikde hawa aýborlay bada geçer. Hawa mümkin innikedek bu bolar zat diýler. Men şu hakkında bir internette bir makala okudum. O makalaň ady kognitywny iskażenie diýip. Diýka çaýdan näme üçin şu garipler gitdiňçe garipleşip barýar, a baýlar olsa gitdiňçe baýlap barýar diýip. Ya da mysal üçin häzir baýlan pulunu alsan, şolar garip etsen, ören mümkinçilik uly şolar baýlar ýene täzeden baýlaşar. Sebäbi şu adamlar näme şoğur hareket edip, şoğur psikolog pikir edip, başka netije garaşmalı. Şu eýem ýüzünçe gerek aýborlay diýip, zatlaň gowlaşmagyna garaşmaly. Oňa bu mesele näde çözmeli? Bu meseleni elbette birden söz bolany. Bu meseleni diňe şu beýlekler aýdyp, ýa-da biz özümüz, şu aktivistler, ya da başka jurnalistler ya da hak hukuk goraýjylar biz özümüziň näme netijeli meselemiz zatlamyz bilen şu beleklere şu kognitywny iskażeniýeden çykmaga kömek edip bilýär. Onsoň inson şu konstitusiýa zat hakkında jemleýici aýtsakladım. Men pikirimçe şu näme diýip, men şu Türkmenistan konstitusiýasyny okamda başga da
kanun var eken, misal üçün şu cinayet kanunu, onsoň beýleki biznes zat boýunça kanun, onsoň şular näme? Şular ören köp, bir gerekde öwrenmegem kyn. Şoň üçin men kimse şunýalak näme ilim bilimleri mümkin adamlar ilk başta görenler şolary gorkutmaz ýaly şolar gaçyp gitmez ýaly şolara ýuwaşlykdan öwretmeliler ýa-da şo ýanky garnaşlamada atlamada öwretmeliler şolara da mümkin ilk başta hawa biz baryp hökümeti ütgeçip gelýär, hawa biz baryp protest çykar, hawa hökümetle çaklaşar. Onu azat diýmem, mümkin ýuwaşlykdan ine seredin şunýa kynçylygymyza gelin üýşeliň, şu kynçylygy çözjek bolalım, arda ýazalyň, jaň edeliň, gyzyklar görelim şonýa. Sözlerin sawar. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigimizi jemleýäs. Üns bereniňiz üçin, tomoşa edeniňiz üçin köp sag bolun. Kommentariýalaryňyzy seretýäs. Siziň kommentariýalaryňyz biz üçin ören wajypdyr. Geljekde nesip bolsa sanymyz has köpler diýip umyd etýäs. Iň esasy zat bu ene konstitusiýa barada görüňdeşlik etdik. Ene aktivistler, aktiv aktivistler var, birazrak pasiv aktivistler var. Hatda men aktivist diýip töhmet bilen tankydy tapawutlandyryp bilmeýänler hem bar. Vatandaşlar gelin agzy berip boladyn, düşünýäliň. Ondan başga ene men özüm üçin görlesem ene haýa yenerimizden boldy mysal üçin, emma ýolumuzdan gaýdamyz ýok. Sebebi näme üçin? Hakykat üçin, adalet üçin göreşýäs. Durmak ýok, hormatly vatandaşlar, göreşe dowam. Efire gelen hormatly vatandaşlar köp sag bolun, minnetdar. Ýene-de ýakyn wagtlarda ýene-de görüşýäris diýip umyd etýän. Köp sag bolun, öýüňize bereket.